أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نهبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرضا فمن أحبهم فبحبه أحبهم ومن أبغضهم فببغضه أبغضهم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين از فرش فارشی خدا برسیدان خیر الورا قرب شعفات کشتو لقا بلغ العلا بكماله حسنش زیوسف خوب تر پیشش خجل شمس و قمر بر وی فدا نور بشر کشف الدجا بجماله جامع صفات انبیاء حزب البشر تا منتهى نآمد بمثل مصطفى حسنت جميع خصاله تسلیم صلوات خدا از ملائکی با صفا نازل بأحمد مجتبى صلوا عليه وآله Hemmeleriňiz yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okyň, Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler! Tamamy uzak we ýakyndan yhlas bilen namazy jumany ada etmeklik üçin Perwerdigarymyzyň mukaddes we mutahhar öýüne teşrif getiren muhlis, mütedeyyin musulman biraderler we belentgunyň we hamçynan alat we resanalaryň tawassuty bilen meniň awazymy her ýerde eşitýän, diňleýän muhlis musulman biraderler! Ol mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Sireti Taýýibeýi Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 137-lenji sabagy, 137-lenji dersi huzurlaryňyzda piş bolmaly. We bul dersimiziň mowzu we ünwany Sene dördünji hijri Safar aýynda. Waky bolan bir dilhiraş hadysa, dilsuz hadysy ki, ähli islamga şagirdany desti awwaly Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge ruh berdi. Be namy Sariýeti Sariýeýi Bi'ri Mauna we Sariýetul Kurra wakyasy. Sene dördünji hijri Muharramul Haram aýdan soňky aý Safarul Muzaffar. Bu aýda bir hadysa owal hem huzurlaryňyzda beýan boldy ki sahaba-i kiramlaryň üstüne geldi. Sahaba-i kiramlaryň on nefer jemaaty Sariýe-i Rajiýa, makamy Rajiýada kafirleriň özi mekir bilen, hile bilen, çans bilen şehit etdiler. Olaryň içinde Hazreti Asim ibn Sabit razyýallahu taala anhu bularyň serdarlary hem bardy. Hazreti Hubaýb ibn Adi razyýallahu taala anhu aşyky Resulullah, aşyky Allah we Hazreti Zeýd ibn Dekine razyýallahu taala anhu we başga hem diwanlary ki bularyň şahadatynyň wakyasy öňki mejlisde huzurlaryňyzda beýan boldy. Aziz kowumlar, bir nukdany ýatda saklamaly. Ähli islam musulmanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň döwründen tutup ta hala çenli her zamanda, her karynda, her wagtda, her mantykada Dünýäniň her goşa-u-kenarasynda Yslam we Kuran üçin syrf mal däl, syrf awlat däl, syrf zahyry surwet u zindegi däl, belki öz şirin janlaryny, öz bedenindäki yssy ganlaryny döküp, Yslamyň rişesini mazbut u mustahkem eden we Yslamyň baýrakyny belend u bala eden Subhanallah diýip awazy beren. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zamanasynda kadam ba kadam gan berdiler. Kadam ba kadam can berdiler. Bugün hem bizler görüyoruz ki küfür, zalim, jabir, düşmani Allah ve düşmani Resulü Allah, Düşmany Islam we düşmany ähli Islam. Musulmanlaryň üstüne her an we her zaman benami inu an hüjüm etýär. Musulmanlaryň ganlaryny dökýär. Musulmanlary şehit etýär. Wakyalaryny Resanalaryň tawassuty bilen eşidip otyrsyňyz. Mana şol mahy mübarek Ramazanda hemmeleriniz eşidiyorsunuz ki Palestin'de namazı tarawih okuyup oturan musulmanlar Beytül Mukaddes Allah Teala'nın mukaddesi mutahaviye Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın tamir eden mescidi Mescid-ül Aksa'da hiç yere hiç gep yok. Bir günah, bir cürüm mescidde namaz okuyup oturan, tarawih, hatmi Kur'an okuyup oturan musulmanların üstüne. Zalim we hunhar Israililer, Israil, Yahud, düşmany asyl Islam we ähli Islam. Ki bularynyň özi öz pelit elleri bilen müşek we mizaýyllary taşlap we hamçynan aslahalardan paýr edip takryban 40 nefer musulmany şehit etdi. Ramazan aýynda Kur'an tilawat edip oturan wagtynda namaz okyp oturan wagtynda bol ibtidai İslamdan bäri bularyň zulmy bularyň tejawuzy Bularyň jebru barbariyeti jary, lekin ähli islamyň özi hem her zamana we her karynda hiç howf we heras etmän janyny gurban edip, ganyny döküp, bedenlerini parça-parça etdirip, İslamy Kur'andan difa edip gelip otyr we kyýamataça difa etmeli inşallah. Ol zalymyň jeza ýagmagyna Allah Taala mujahidleri taýyn eden bagaýratlary taýyn edip ki musulman doganlarynyň intikamyny şehitleriň ganynyň intikamyny her an her zamanda almaklyga hazir. Allah Taala biz sizleri hem şol bagaýrat we başahamat ynsanlaryň jümlesinden aýlandyrsyn. Amin diýiň Allah. Garan ibtidai İslam medeni zindelikde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvera gelenden soň dörtlenji ýyl şuru boldy. Sene dörtlenji hijri Safar aýynda ikilenji bolan hadysa hadysaýy Be'ri Mauna we hadysaýy Sariýatul Qurra dakyk mutawajjih boluň. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna Nejid diýen mantyka bar, Nejid. Arabystany Saudyda bir ketdeken wilaýat. Şo ýerde bir ketde serdary Moýsefide Amir ibn Malik diýerdi. Abu Barranyň künýesidi. Abu Barra Amir ibn Malik kavm we kabile-i Necdin serdary Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ýanyna geldi. Amma munuň kalbynda Kimiň agahiýeti bar ki, näme niýetde gelen? Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelip duşdy. O Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir azrak tohfa pişirdi. Amma Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, seniň tohfaňy men kabul etmeýän, ta wagty ki sen musulman bolmasaň, iman getirmeseň. Amir ibn Malik aýtdy, Eý Muhammed, Baba Jübelen sallallahu aleyhi ve sellem. Bizim mantıkamız, kowumlar, milletler, sizleriň dininiz bilen, İslamyňyz bilen bir newi aşina bolan, hemmeleriniň ortasynda İslamyň, Kuranyň gürrüňi bar. Eger sen bir jemaat şagirtlerinden, sahabalaryňdan iberseň, biziň mantyka baryp dawat berseler, tablyg etseler, waaz we nesihat etseler, imkany bar ki, biziň kowmumyz, milletimiz mustafid bolup, musulman bolsa, iman getirse we dini İslamy kabul etse. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, Eý Amir, men Necid diýen kowumdan gorkýaryn. Necidiň mantykasynda kowumlardan gorkýaryn. Ki olar meniň iberen namaýandalaryma, meniň şagirdi asyllaryma, meniň sahabalaryma. Zarar ýetişdirer diýip, nuksan ýetişdirer diýip gorkýaryn diýdi. Amir ibn Malik aýtdy ki, Kança neferi ki iberseňiz, men olarga zamin diýdi. Men olara zamin. Biriniň hem burnuny ganalara goýmaýan. Hiç haýsyna zulm ederek, tejawüz taaddi ederek goýmaýan mantykaýy Nejdiň kowumlaryny diýdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunun gepine işandylar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahaba-i kiramlaryň bir ketdeken cemaatyny tertip berdi. İbn İshak'ın rivayetinde geliyor ki bunların ozi 40 neferdi. We Imam Buhary rahmetullahi aleýh aýtýarlar ki, Buhary şerifiň rowaýatynda 70 neferdi. 70 nefer. Bular kimlerdi bu 70 nefer? Bu 70 nefer Ashab-ı Sufa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin medresesinde Suffa'yı Mescid-i Nebevi'de Kur'an ýatlaýan hafiz-i Kur'anlar subhanallah. Bu 70 nefer taleb-i ilimler, hafiz-i Kur'anlar tek. Bunlar gündizine barýarsylar da salkynda baryp jeňňelden odun jemläp gelýärdiler. Wezipelerini aýdyp beriň mutawajjih bolup. Köpräkleri ansar sahabalardan te, azraklary muhajir sahabalardan te. Bular gündizine baryp jeňňelden odun jemläp gelýärdi, arkalaryna göterip gelýärdiler oduny. Getirip bir azraklaryny Peygamberimiziň azwaj-y mutahharatlaryna, aýallaryna, Peygamberimiziň güzeranlaryna getirip berýärdi. Peygamberimiziň güzeranlarynyň ýakjak odunlaryny şular alyp gelip berýärdi. Subhanallah. We bir azraklaryny bazar alyp baryp satýardylar. We muny satyp Peygamberimiziň medresesindäki şagirtlere ashab-ı suffaga iýer ýanak, içer ýanak tagamlar alyp gelip berýär. Subhanallah. Özleri we hem diwarlar iýer ýanak tagamlar alyp gelip berýär. Olaryň içinde moýsefitlerem bardy, gidip bilmeýän garrylar, zaýyflaram bardy. Bular daýawrak neferlerdi. Jeňňelden odun alyp gelip satyp, Ashab-y Suffa taam-u, iýer ýanak, içer ýanak zatlar alyp gelip berýärdi we pygamberlerimiziň gün-güzeranlaryna hem bularyň özi garaşýardylar, kömekleşýärdiler. Subhanallah. We gijesi Kuranyň tilawaty bilen, namaz-y tahajjud bilen Allah Teala'ya razı niyaz edişlik bilen gijäni ötürýär. Subhanallah. Simahum fi wujuhihim min eseri sucud. Bularyň maňlaýlarynda nyşany bardy seždäniň alamaty nyşanlarynyň subhanallah. Bular şahamyr takwa, muhlis, abid, zahid, hadim, hafiz-i Kur'anlar, talib-i ilmi medreselerdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ana şulardan 70 nefere cemlediler. Ve bu 70 neferin üstüne Hazreti Munzir ibni Amr Saidi radıyallahu ta'ala anhu Munzir ibni Amr Saidi radıyallahu ta'ala anhu ne? Bularga emir mukarrer etdi. Mana şu 70 neferin emiri Munzir ibni Amr bolmalıydı. Şul emiriňize itaat ediň diýdi. Şunuň aýdanyny ediň, ketdäňiz şul bolmaly. Sizler näme iş etmeli? Mantykaý Nejde baryp, merdini islama tarap dawat bermeli. Kur'an tilawat edip bermeli. Merdine waaz we nesihat aýdyp bermeli. Kur'anyň mana we mafhumlaryny beýan edip bermeli. Islamyň muhasinlerini, Islamyň ýagşylyklaryny, Islamyň ahkamlaryny merdime beýan edip bermeli. Mana şu sizleriň wezipäňiz diýip paýgamberlerimiz bularga pata berip, bulara Hudaýaryň aýdyşyp, bulary iberip goýbar. We bulary zamanatyny, himaýatyny, difasyny gerdenine alan adam. Amir ibn Malik, Abu Barra, munuň özi hem öz hadymlary bilen, öz hem diwanlary bilen bul hem gaýtdy. Bir ahyra bular Beri Maune diýer. Bir çeşme bardy. Mekke bilen Asfan diýen mantykanyň ortasynda. Mekgäniň karybynda. Mekke bilen Asfan diýen mantykanyň ortasynda Necde karypdy. Necde degip durdy. Şo ýere ýetişdi bularyň özi. Şo ýere ýetişenden soň şol mantykada mantykanyň ibtidaýy hissesinde Nejdiň bir ketde serdary bardy. Bul ýaňky Amir ibn Malikiň agasynyň ogly bolýardy. Amir ibn Malikiň agasynyň ogly, onuň adyna Amir ibn Tufaýl diýerdi. Amir ibn Tufaýl. Ana munuň özi Beni Amir kowmuň Nejdiň mantykasynyň bir ketdeken kowmy Beni Amir diýerdi. Beni Amir kowmuň ketde serdary, kumandanysy. Munuň adyny Amir ibn Tufaýl diýerdi. Bu İslama, Kur'an'a, Resulullah'a gaty düşmandy. Ketdeken sersap munuň özi. Zalimdi. Seňdirdi ýüregi daşa dönendi. Mutawajjih boluň. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 70 nefer sahabany iberen pillasynda bir hat ýazyp berdiler. Bu haty mana şu serdaryň adyna ýazdy. Amir ibn Tufaýlyň adyna. Amir ibn Tufaýlyň adyna şu haty ýazdy ki, şu haty Amir ibn Tufaýla eltip beriň. We bu hatda Amir ibn Tufaýlyň özüne, kowumyny paýgamberlerimiz din islama dawat berende, sen musulman bolgunyň, iman getirginiň, Allahnyň ýeke we ýeganalygyna, meniň nubuwat we risalatyma, Kur'an'a, İslamyň hakkaniýetine iman getirginiň, sen dünýä we ahyretde kamyýap bolarsyň, Allah Taala dünýäde hem izzet berer, ahyretde hem izzet berer, sen şerafet taparsyň, sen izzet we abru taparsyň. Bil ahyra paýgamberlerimiz şu İslamyň tergibi kelimatlaryny aýdyp, bir mektup ýazyp, muny şol 70 nefer sahabanyň içinde Hiram ibn Melhan radıyallahu ta'ala anhu, Hiram ibn Melhan radıyallahu ta'ala anhu we bul sahabanyň eline berende barsaňyz şul haty awwal bilen şol kowumyň kumandanyna, serdarynyň eline eltip beriň meniň hatymy diýip paýgamberimiz. Wagty ki bular Beri Mauna, Mauna diýen bir guýy bardy. Ol guýy Mekke bilen Asfan diýen mantykanyň ortasynda mantykayy Nejdiň awwal hissesinde, serhedinde şo ýerde wakyýa. Bular şo guýynyň ýanynda aýtdylar ki, indi bizler goşumyz bolsa şu ýere taşlaly. We şu ýerde haýmamyzy guraly. Soň maýda-maýda mantykalara dawat bermäne gidibereli. Baryp, owal bilen serdaryny duşaly. Paýgamberlerimiziň hatyny bulara bereli. Ondan soň her 5 nefer, 10 nefer, 4 nefer, kança nefer iki zerurət bolsa, her kaýsymyz her gyşlaga baryp, her koma baryp, her mantyka baryp, dawatlarymyzy şuru edeli diýip bular meşweret etdiler. Emiri kimdi? Munzir ibn Adi. Munzir ibn Amr Saidi radıyallahu ta'ala anhu. Soň Hazreti Munzir ibn Amr Saidi radıyallahu ta'ala anhu Hiram ibn Malhan radıyallahu ta'ala anhu aýtdy ki, hat seniň eliňde diýdi. Peygamberimiz sana tabşyrdy. Şol jihetden menem seni mukarrar etýän, ýanyňa iki sanak nefer algynyňda negim. Sen bar, Amir ibn Tufaýla duş diýdi. Amir ibn Tufaýl kabile-i Beni Amyryň mantyka-i Nejdiň ketde kumandany, serdary, muňa baryp duş-da, sen bul paýgamberlerimiziň hatyny berginiň diýdi. Hany bu näme jogap berýär? We mundan ijaza dileginiň bizden şul mantykada dawat bermekligimize, wezipeleri icraat etmekligimize. Bir ahyra Hiram ibn Melhan radıyallahu ta'ala anhu bular haty alyp bardy. Ýanynda iki nefer bile bardy. Bu iki nefer hem diwaryna aýtdy ki, meniň bilen bile sizler bu serdaryň ýanyna barmaň diýdi. Men eşitýän bul köp bir tiz utund adammyşyn. Köp bir tebiýeti saht adammyşyn. Ýene gahar üstüne eger meniň üstüme hüjüm etse, üçimiz bile katyl bolup durmaly. Bu katyl bolsa hem birimiz bolaly, sizler daşarda duruň diýdi. Men içeri girip muňa duşaýyn. Her wagty ki haty elimden alyp okyp görüp maňa ýagşy gep aýtsa sizler hem soň yzymdan giriň diýdi. Soň bile gapdalymda duraň diýdi. Eger bolmasa o sizler özüňizi hem diwallaryň ýanyna ýetiriň diýip Hazreti Hiram ibn Melhan radıyallahu anh iki hem diwalyny howludan daşarda goýdy. Soň howlynyň paýradaryndan ijazat diledi. Munuň karargasynyň paýradaryndan. Ol ijaza berdi. Hiram ibn Melhan radıyallahu ta'ala anhu içeri girip bardy. Bu soran eken kim gelýär? Aýdan eken Muhammediň bir namaýandasy kasydy, sefire. Şol gelýär diýipdir. Habar nigary gelýär. Hemmeleriňize malum ki, Hazreti Adem Aleyhisselamdan tutup, ta hala çenli habarnigaryň özi fakat wezipesi habarnigarlyk bolsa, onuň başga teşennüjatu, ihlalu, onuň başga kaýsy bir programy şahsylar bolmasa hiç zamanada kellesinde bir azajyk akyl bar adam bolsa, habarnigary katledeni ýok eken. Sefiri namaýandany katl eden ýok eken. Bular bir halis adamdy. Munuň hiç bir garaly şahsisi ýokdy. Hiç bir düşmandarlygy şahsisi ýokdy. Hiç bir jürmi şahsisi ýokdy. Bul fakat Peygamberlerimizin mektubuny hatyny alyp bardy. Ýaňky Amir ibn Tufaýlyň ýanyna bardy. Baryp haty piş etdim, o görkezdi mana bu biziň paýgamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň haty diýdi. Bu zalim boldy. Haty uzadan ura haty elinden alyp haty okyp görmän haty ýyrtyp ýyrtyp jarladyp jarladyp muny myjgalap atyp urdy bu tarafa. Gapdalynda bodyguardlar dursa, birine işaret etse ki, ur muny ýyk şeýe dogry, katl et diýip. Zalymyň özi gelip, elinde bir kelte naýzasy bardy. Kelte naýza bilen Hazreti Hiram ibn Melhan radıyallahu anh'ın bir rivayette geliyor, arka tarafından, ýeňse tarafından şol ýüregiň barabaryndan urdy diýen. Ýene bir rowaýat biri al tarapyndan urdy, sinesinden urdy diýýär. Haýsy tarapyndan ursa hem bir naýzany zalym ol şu rakam bas bilen urdy ki naýza o tarapa böküp çykdy. Allahu akbar. Estağfirullah. La havle ve la kuvvete illa billah. Hazreti Hiram ibn Melhan radıyallahu ta'ala anhu bularyň özi ýüzin secde edip ýykyldylar. Bawazy bilen aýtdylar ki, Allahu Ekber, fuztu we Rabbil Kaaba. Allah hemmeden ketdeken, kasam hane-i Kaabanyň eýesine perwerdigaryna men kamyýap boldum diýdi. Subhanallah. Men kamyýap boldum diýdi. Bu zalim heýran galdy. Bu nädip men kamyýap boldum diýip aýtýar halaniki. Muny şuraka bir naýza ýuruldy ki munuň sinesinden urdy, arka tarapyndan çykdy. Arka tarapyndan urdy, al tarapyndan çykdy. Ol katyl bolup durdy ki şonda hem fustu we Rabbil Kaaba diýip aýtýar. Kasam hane Kaabanyň Rabbine men kamyýap boldum diýip aýtýar. Muňa aýtdylar ki, Muhammediň sahabalary her haýsy şehit bolan pillasynda şul alfaza aýdyp şehit bolýar diýip, subhanallah diýip awaz eder. Näme üçin ki, olar şehit boljak bilen Allah Taala Jennetul Firdawsdaky jaýyny, Jennetul Firdawsdaky huru gylmanlary, Jennetul Firdawsdaky kasru menzillerini gözüne görkezýär. Mana seniň jaýyň, sen şöyle gelmeli. Şol jihetden ol jaýyny görenden soň kasam içip aýtýar ki, men kamyýap boldum diýip. Subhanallah. Näme ol makam mertebäni kesip etmek bu kamyýaplyk bol subhanallah. Gerçi zahiren garap otyr ki katl bolup otyr. Zahiren gan dökülip otyr. Zahiren kalbe sinesi çak bolup otyr. Lekin fuztu ve rabbil Kabe diýip secde edip jamy şehadaty noş etdi subhanallah. Allah Teala hemmelerimize şehadet nesip etsin. Amin diýin Allah. Şehadet nesip etsin. Şehadetden görä ketdeken nimet dünýäniň tamamy nimetleriniň içinde ýok. Muny ala şehit bolan adamlar bilýär. Kıyamet gün mutawajjih bolan. Şehitden soramaly. Şehitden soramaly. Sen näme närse arzu ediyorsun? Cennetin tamamy nimetler nesip bolan, tamamy nimetler nesip bolan. Şu rakam nimetleri ki göz görenden, kulak eşidenden, hiç kimin yüreğine şu rakam nimet bardyr diýip gelenden, şu rakam nimetler. Şehitlerge 70 müň, 70 müň cennetiň aýallarynyň huru gulmanlaryň nesip bolmaly ki bu dünýädäki aýalyna olar keniz bolmaz subhanallah. Soň soramaly şehitler sana ýene näme nimet gerek? Sen näme nimeti haýyş ediyorsun? Aýtmaly ki Perwerdigara, meni dünýäge ýene bir sapar bir iberseň, ýene hem bir bedenim parça-parça etdirip seniň ýoluňda bir şehit bolsam diýmeli. Subhanallah. Subhanallah. Allah Teala aýtmaly ki bendäm ol çan bir mertebe nesip bolýar. Her bendäme hemişe nesip bolmaýar şol jihetden. Ol halas boldy. Ol mazaýynda halas boldy. Ol dünýadan gaýtjak bilen sana berilýän mazasy, lezzeti. Şol jihetden paýgamberlerimiz aýtdylar ki, Uhibbu an uqtala fi sabilillahi thumma uhya, thumma uqtal, thumma uhya, thumma uqtal, thumma uhya, thumma uqtal. Subhanallah. Men dost diýen ki Allah'ın ýolunda şehit bolsam diýdi. Subhanallah. Ondan soň ýene zinde bolsam, ýene şehit bolsam, ýene zinde bolsam, ýene şehit bolsam, ýene zinde bolsam, ýene şehit bolsam diýdi. Subhanallah. Bu biziň paýgamberlerimiziň arzusy. Biziň çaryýarlarymyzyň arzusy. Şol jihetden düşegiň üstünde uzyn ýatyp ölüme hiç kim arzuw etmesin aziz kowumlar. Bu bir harlyk ölüm bol. Bu bir zillet ölüm bol. Düşegiň üstünde pelany aýagyny uzadyp ýatyp öldürişler. Şehadet, şehadet mowti, şehadet wefaty nesip bolsa, ol dünýäniň hem iftiharaty kamyýaplygy, ahyretiň hem iftiharaty kamyýaplygy, şehit ýeke däl, 70 neferi ki, üstüne dozak wajib bolan bolsa, olaram hatarlap elinden tutup, cennetil firdevse alyp gitmez, subhanallah. Neden davalan subhanallah. Şehadet ni'meti uzma-i perverdigar. Şol cihetden sagir u kebir, bay u garib, avam u havas, hemmeleriniz dilen Allah'tan Hudaya, meni ahir wagtymda mawt-i şehadet nesip etgin diýip. Amin diýip Allah sana hemmelerimize ajalymyz dolan wagtynda, dünýadan gitjek wagtymyzda iman-y selamat we mawt-i şehadet nesip etsin. Amin diýip. Ta ki bizim kanımızın İslam'ın daragtyna bir köp bolup, İslam'ın daragtyna bir kuwwat bolup, İslam'ın rişesi mezbut we şahasy belent bala bolmakdan sebäp bolar ýa subhanallah. Kanlarymyz bedenlerimizde çüýrüp, kabyrlarda çüýrüp gitmesin şu kan İslam'ın rişesini aksın. İslam'ın rişesine damsın. Ol İslam ki bir neku 44 bin sahabanyň gany bilen onuň özi perweriş tapyp, asluha sabitun we faruha fis sema alay illiýine ýetişdi onuň şahalary subhanallah imawady. Tamamy künji kenary dünýäge ýetişdi onuň şahalary. Bil ahira bu sahabamyz Hazreti Hiram ibn Malhan radıyallahu ta'ala anhu sefiri Resulullah Habarnigary Resulullah, namaýandy Resulullah, jürat u gaýrat bilen zalim u jabiriň ýanyna baryp, ýüzüne ýüz salyp, gözüne göz salyp, gorkman Resulullah'yň mektubyny piş etýär, mana bu Allah'yň pygamberiniň mektuby. Iman getirgin. Musulman bolgunyň, Kur'any kabul etginiň, Islamy kabul etginiň diýýär. Öz janyny eliniň aýasyna alyp barýar, subhanallah imanallah. Bil ahira bular şehit boldy. Amir ibn Tufayl neferleri iberdi bodyguardlaryny hal eýlan edin. Gygyryň! Kowmy Beni Amyryň hemmesi jem bolsun! Muhammediň iberen namaýandalarynyň birisem dinde galmasyn, hemmesem katyl bolsun diýdi, nauzubbillah. Hemmesem katl edip taşlaň diýdi. Kowmy Beni Amyra nefer iberdi. Amma o tarapdan ol Amir ibn Malik bunun agasy bolýar. Atasynyň dogany. Ol Zamanat bolup gelense, kefil bolup gelense, bul habar tapdy ki Amir ibn Tufayl inisi Resulullah'ın kasydyny katledipdir. Bunun gaty gahary geldi. Bul kowumlar aýtdy ki, biriňiz turmaň, biriňiz amada bolmaň. Men Muhammediň ýanynda bul 70 neferiň zamanatyny gerdenime alyp geldim. Sizler men agasy, meniň moýsefitligimi kabul etjekmi ýa meniň inimiň serdarlygymyň fermanyny kabul etjekmi diýdi. Bilahyra kowmy Beni Amyr hiç gaýsy turmady. Amr ibn Malik bular zamana terip alyp gelen öz gerdenine. Bizler bulary katl edip bilmiyoruz diýdi. Amir ibn Tufaýlyň özi. Bol kowmy Beni Sulaym bar soýada. Beni Amrdan başga bir kowm bardy. Kowmy Beni Sulaym, kowmy Ra'd, kowmy Zakwan, üç tane başga kette-kette kowm bardy. Bu kowmlaryň neferlerini iberdi ki, Sizler aha zamanat bolup gelen dälsiňiz, sizleriň hem bir duşmanyňyz, bizleriň hem muşterek duşmanlarymyz. Özem bodyguardlaryny, eserlerini alyp çykdy. Bul üç kowumdan kömek diledi. Bul kowumlar hemmesi musalla bolup amada baş bolup geldiler. Bizleriň duşmanlarymyz Muhammediň neferleri gelen bolsa, ony aman we zinde goýbermeli diýip, Kowmy Beni Amr bulara hemkarlyk etmedi. Aýdanyny etmedi, lekin kowmy Beni Sulaym we kowmy Ra'd we kowmy Zekwan bu üç kabylanyň kumandanlary öz esgerlerini musalla edip teýýarlap, Amr ibn Tufaýlyň ýanyna geldiler, jem boldular bular. Ýüzha neferler. Jem boldy. Gelip bul 70 nefer sahaba-i kiramlaryň karylary, hafyzy Kur'anlar bular fakat davat üçin barypdy. Diniň hyzmaty üçin, Kur'anyň hyzmaty üçin barypdy. Ne uruş üçin, ne mukabele üçin, ne mukawemet üçin, ne jenjel üçin barypdy. Baryp bul 70 neferiň daşyny mahsur etdiler. Hiç çykara raýy haly ýokdy. Müňha nefer Öz mantykasy daş töwereklerini kemin taşlady, muhasara etdiler. We bulary şo ýerde ýa zinde destgir etmeklige, ýa hemmesini katl etmeklige. Wagtymyz purra boldy. Soň bul purralar Resulullanyň şagirdi, bajüratu bagaýratlary närakam mukawemet görkezdi? Närakam taryh saz mukabele etdi? Onuň wakyýasyny inşallah aýynda mejlisde huzurlaryňyzda batepsil beýan eder. Allah Taala hemmelerimize sahabalaryň jürat we gaýrat imanysyny nesip etsin. Amin diýip awaz beren. Sahabalaryň hyzmaty ýanak dine hyzmat etmeklige, sahabalaryň şekili diniň ýolunda gan dökmeklige, jan bermeklige, İslamyň baýragyny küfrüň serzemininde baryp belent etmeklige hemmelerimize towfik we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. We sallallahu taala hayri halqihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn.